Bu wakany men enemden eşitdim. Bizim maşgalamyzda ol nesilden nesile geçirilýär. Bir gezek daim giýjara bayırdan dolanyp gelýär eken. Garaňky salkyn şemal we beter suwsuzlyk ýol tanışdy. Ýöne öňünde hiç wagt bolmadyk bir öý peýda boldy. Penjiräniň içinde pesçe ýaktylyk turwadan orta tüse çykýardy. Kimdir biri bu ýere göçüpdir diýip oýlanyp suw soraşmak kararyna gelýär. Gapyny kakdy. Gapynyň özü haýalja açyldy. Şeýle bir aýylgan ses çykardy welin onuň arkasyny sowuk suw bilen ýalydy. İşte divanda bir gyz oturdy. Uzun, kara saçly, ullakan kara gözlü. Salam diýip daim ýuwaşça aýtdy. Men bayırdan dolanyp gelýärin. Gaty suw sürdüm. Maňa suw beräýin. Gyz ses çykarman divany görkezdi, garaňky otaga girip gitdi. Bir minutdan soň elinde çiğ jam bilen izine geldi. Daim onu aldı, ýüregi buz boldy. Jamdaky suw däl, galyň, ýyly we demir isi ýaly keskin is bardy. Ol başyny kaldyranda gyz onuň ýanyndan gözlerini yummazdan ýüzünde ak doňup duran bir sypat bilen durdy. Saçlarymı darajak diýip pişirdi. Şol pursatda daim düşündi. Bu adam däl. Ol gyzyň saçyndan tutdy da doga okap başlady. Gyz gyýyrdy. Onuň uzun saçlary daim boyuna dolanyp gitdigiçe kysy berdi. Dem almak mümkin däldi. Elini jamy üstünde ýetirdi. Kara suwukluk onuň ak köýnegine guýdy. Birden aýylgan ses eşdildi. Soň hemmesi gitdi. Öý ýok, gyz hem ýok. Diňe boş meýdan we ýanyndaky aty. Ýöne eýýäm giýjek hem däldi. Ol gelende gün batyp gelýärdi. Häzir bolsa gün çykyp gelýär. Ol öýe tarap izine seretmän çapdy. Ähli zady aýalyna gurrun berdi. Jogap bolsa diňe dymyşlyk boldy. Soň aýaly ýuwaşça aýtdy. Men saňa ynanýaryn. Sebäbi düýün giýje meniň hem düýşüme şol gyz girdi.